الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا إننا مسلمون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا خدا برسیدان خیر الورا قربش عطا گشت لقا بلغ العلا بكماله حسنش یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بروي فدا نور بشر كشف الدجى بجماله جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتهى نآمت بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل با احمد مجتبا صلو علیہ وآلہ Tamam muhlisinlerden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallayta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mecid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mecid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musulman byradarlar Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 166-njy bagşy 166-njy dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň bir namaýandasy, Pygamberlerimiziň bir sefiri, peýamresany Hazreti Dihýeýi Kelbi razyýallahu taala anhu Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň walanama mektuplaryny, hatlaryny alyp, Darbary Kaýsary Rumga, Amperatory Rum, munuň padyşasynyň ýanyna pygamberlerimiziň hatyny alyp baryp, Islama tarap, Kurana tarap dawat bereniniň beýany huzurlaryňyzda piş bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Sulh-i Hudaýbiýeden soň sene ýedilenji hijriniň ibtidasynda wagty ki Sulh-i Hudaýbiýe bolandan soň uruş-u jenjel kafirler bilen birnäçe aram boldy. Her ýere namaýanda ibermeklige, Islamyň dawatyny neşr-u işaat etmeklige bir wagt müýesser boldy, zemine musaid boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mutaaddat padyşalaryň, serdarlaryň adyna mektup ýazyp, walanama, dawatnama ýazyp iberdiler. Şolaryň birisi Amperatory Rumdy, Rumyň padyşasy, Kaýsary Rum. Rum, onuň tahty kalamrawynda kançaha kişwerler bardy. Jahanda owwalin amperator tanylýardy şol wagtda. Owwalin abarkudrat tanylýardy. Şol zamanada Amperatory Parsga hem şikest berenti, bir kança memleketlerini onuň elinden alyp, Rum Parsga hem şikest berenti. Tamamy jahanga öz tasallutyny kaim edenti. Şo rakam abarkudrat amperatory jahanyň mukabylasyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir şagirdini ýekeje özüni iberýär bir grup däl, jemaat däl, tenha bir şagirdi erjümendi we bir muhlisi hakykysy Hazreti Dihýe-i Kelbi radıyallahu taala anhu. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularga aýtýarlar ki, Sen Busra diýen mantyka bargynyň, Busranyň walisiniň tawassuty bilen sen Kaýsary Ruma duşarsyň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatnamalaryny, mektuplaryny Hazreti Dihýe-i Kelbi razyýallahu taala anhu öz goşlaryna mähkemläp alyp, zadu rahilelerini amada edip bular hereket etýärler. Takryban bir aý gije-u-gündiz sapar edip, Rumyň serhedi mantykaýy Busraga ýetişýär. Bilahyra Busranyň walysyna Hazreti Dihýe-i Kelbi razyýallahu taala anhu duşýar. We muňa duşup aýtýar ki, men Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bawazy belent aýdyň sallallahu aleýhi we sellem. Allah Taalanyň barhak pygamber tarapyndan namaýanda we sefir we peýamresan bolup geldim. Meni seniň ýanyňa dogurlady we seniň tawassutyň bilen men amperatury Rum, Rumyň padyşasynyň ýanyna barmaly we onuň eline öz elim bilen mahbub pygamberimiziň walanamasyny, mektubyny bermeli diýdi. Subhanallah diýiň mawazy bilen. Şol wagtda mutawajjih boluň. Rumyň padyşasy we munuň saltanatu leşgeri Parsyň memleketiniň üstüne galyp bolup, birnäçe sahaw mantykalaryna gasp edip, şikest berip, tasallut edenti. Şonuň şükranasyny ada etmeklik üçin Kaýsary Rum özi Himsde bolýardy. Himsden Falastin Baýtul Mukaddasga, Falastiniň Baýtul Mukaddas diýen mesjidine pyýada gelmeklige nezr aýdan ekeni. Men pyýada Baýtul Mukaddasa baryp zyýarat etjek, näme üçiniki maňa fathu nusratu kamýaplyk hasyl boldy Parsyň imperatorynyň mukabylaryna diýip. Şu pillasynda Falastin Beýtel Mukaddasga bul pyýada gelip hazır bolup duran wagty ekeni. Busranyň walysy Dehýe-i Kelbi razyýallahu taala aýtdy ki, şu pyllan Palestinda Beýtul Mukaddasda Rumyň padyşasy özi şu ýere pyýada ýörip gelen we şu ýerde birnäçe gün ikamat etmek üçin sen şo ýere barsaň, men seni şo ýerde Rumyň padyşasyna duşuraryn diýdi. Hazreti Dehýe Kelbi radıyallahu taala anhu Busra diýen wilaýatyň walisi bilen Kaýsary Rumyň ýanyna Beýtul Mukaddasda baryp şo ýerde mulakat etdi, duşdy. Soň muny wali Busranyň özi muarrifi etdi. Aýtdy ki, Hijazdan gelen Arap memleketden Medineden gelen şo ýerde bir şahsyýetiň özi paýgomberlige dawa edipdir. Şonuň walanama we mektubyny saňa alyp gelipdir. Şony seniň eliňe bermeklik üçin şul mehman hazir boldy diýdi. Rumyň padyşasy köp bir ahlaky, bahawsala, bahylym, danyşment, mufakkir adamdy. Bul Hazreti Dehýe Kelbi razyýallahu taala istikbal etdi. Hoş geldiň aýtdy. Ehtiram etdi. We soň Hazreti Dehýe Kelbi razyýallahu taala hyzmatyny sorady ki, näme hyzmat? Hazreti Dehýe Kelbi radıyallahu ta'ala köp bir fasih, balyg, dilir, şuja, danişmand, mufakkir, şagirdi desti awwali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem subhanallah diýen awazy bilen. Bir hili adamlar bolýar, ketdeleriň ýanyna baran pillasynda salyndyrak galýar, açjak gepini bilen ýok. Özem ýekeje baran bolsa, özem bir ketdekan amparatur, tamamy jahana öz tasallutyny kaýym edip oturan padyşa bolsa, onuň mukabalynda onuň gözüne göz salyp geplemeklige hiç bir jüratu gaýraty bolmaýar köp adamlaryň. Amma bul şahsyýet Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň medresesinde 15 ýyllap takryban bularynyň özi terbiýe alandy subhanallah diýiň bawazy belent. Bil ahyra Kayseri Rum Hazreti Dehýe-i Kelbi radıyallahu taala anhunyň hyzmatyny sorady. Dehýe-i Kelbi radıyallahu taala anhu paýgamberlerimiziň mektubnamasyny bermezden owal Kaýsar Ruma hitap edip birnäçe kelimat we alfazlaryny aýtdy mutawajjih boluň. Aýtdy ki, eý Kaýsar Rum, Ol şahsyýeti ki meni seniň ýanyňa namaýende edip iberdi, huş etginiň ol şahsyýet seniň ýanak amperatur padyşalarynyň müňlerçesinden görä behter diýdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Muny pikir etmeýin ki men bir ady adamyň ýanyndan gelendirin diýip. Bir padyşa, bir memleketiň padyşasynyň ýanyndan gelendirin diýip. Ýa bir wezir wekiliň ýanyndan gelendirin diýip. Men şu rakam bir şahsyýetiň namaýendasy bolup geldim. Seniň ýana padyşalaryň hazarhasyndan göreniň makamy mertebesi belent diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ikilenji aýdan gürrüňe mutawajjih boluň. Eý Kaýsary Rum! Meniň şol mahbub paýgamberime ol zatyň özi öz tarapyndan namaýanda Resulu, Nebiýu, paýgamber edip iberdi ki, ol tamamy kainatyň Halyku, Maliku, eýesi diýdi Subhanallah diýiň bu awazy belent. Lihaza Şo rakam Allahnyň, şo rakam abar-kudrat, tamamy jahanyň padyşasynyň namaýandasynyň namaýandasy bolup geldim men. Şol jihetden huş etgeniň, meniň gepime dakyk mutawajjy bolgynyň we meniň alyp gelen mektubyma dakyk mutawajjy bol, yhlas bilen okygynyň diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. We haýsy närseler ki men saňa piş etjek, ol närseler her kança tawazu bilen, ihlas bilen, ajizlik bilen, Eşitgiliň we eger tawazu bilen eşitmeseň, öz amparatorlygyňa magrur bolsaň, saltanat-u kudratyňa magrur bolsaň, sen tarapdan insaf bolmaýar we halakatlyga muwajeh bolarsyň diýdi. Allahu akbar diýiň bawazy bilen. Bir tarapdan gorky berdi we bir tarapdan özüni mulzam karar berdi ki, bu insapdan däl ki, men şo rakam ketdeken namaýandanyň namaýandasy bolup gelsem, sen meniň gepime gulak asmasaň-u, meniň alyp gelen walanama-u mektubymy yhlas bilen okymasaň diýdi. Soň Kaýsary Rum köp howsala we danyşmentlik bilen Hezreti Dehýeý Kelbi razyýallahu taala aýtdy ki, Jenaby muhterem, mehmany muazzezimiz, biz amada näme peýamy ki getiren bolsaňyz eşitmeklige we näme mektup getiren bolsaňyz ony yhlas bilen okymaklyga biz amada diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Aýdyň diýdi, näme gürrüňiz bar bolsa, näme habaryňyz bar bolsa. Hazreti Dehýe Kelbi radıyallahu ta'ala aýtdylar ki, Eý Kaýseri Rum, Rumuň padyşasy, men senden bir sowal etýärin diýdi. Ol sowal şol ki, sizleriň paýgamberiňiz Hazreti Isa aleyhissalam namaz okýardymy ýa namaz okyn ýokdymy diýdi. Kaýsary Rum aýtdy ki, bele, bişek Hazreti Isa aleyhissalam namaz okýardy diýdi. Subhanallah diýen awazy bilen. Soň Hazreti Dehýe Kelbi razyýallahu taala aýtdy ki, Eý Kaýsary Rum, mutawajjih bolganyň, men seni ol zaty mukaddesga tarap dawat berýärin ki, seniň paýgamberiň Hazreti Isa şonuň huzurynda maňlaýyny goýup sežde etýärdi, namaz okaýardy, şol Allaha tarap seni dawat berýärin diýdi. Subhanallah diýip awazy. Men seni ol Allaha tarap dawat berýärin ki, seniň paýgamberiň Hazreti Isa aleyhissalamy Mesih edip we ony öz kudraty kamylasy bilen Hazreti Bibi Merýemiň garnynda bi ata peýda edip, oňa izzet we şerafat berip, tamamy jahanga onuň makam we mertebesini belent etdi. Şol zatga tarap seni dawat berýärin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ol Allaha tarap dawat berýärin. Ki onuň özi Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam we Hazreti Isa aleyhissalatu vesselam Ony mab'us edip iberdi. We olaryň ikisi hem ahyr zamanda bir paýgamber gelmeklige kowumlaryna beşaret berýärdi. Şol paýgamberiň nubuwwatu risalatyna tarap, risalatyna tarap saňa dawat berýär diýdi. Subhanallah diýip awazy. Soň yzyna aýtdy ki, Eý Kaýsary Rum, eger sen meniň dawatymy kabul etseň, meniň mahbub paýgamberimiň mektuby walanamasyny yhlas bilen okyp oňa amal etseň, sen dünýä we ahyretde kamyýap bolarsyň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bul dünýäde hem Allah Taala Saňa yzzet u şerafat berer we ahyretde hem jähennemden nejat tapyp, sen kamyýap bolarsyň diýdi. We eger sen meniň getiren mektubyma eger ehtiram etmeseň, biziň paýgamberimiziň nubuwwat u risalatyna iman getirmeseň, Biziň şu rakam gudratly Perwerdigarymyz bar ki munkerleri, zalymlary, magrur mutakabbirleri halak edip taşlaýar diýdi Allahu Akbar diýen bawazy bilen. Wagty ki Hazreti Dehýe Kelbi radıyallahu taala anhu awwal bilen bu mukaddimaty gürrüňleri aýdandan soň Öz mübarek goltuklaryndan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek mektubnamalaryny çykardy we Kaýsary Rum ehtiram bilen ikelläp ol Pygamberlerimiziň mektubnamasyny aldy. Owaldan muňa synalarına bir ýapyşdyrdy. Ondan soň iki gözlerine süýkedi we gözüne süýkänden soň muny açdy we okydy. Subhanallah diýen awazy bilen. Muny okyp gördi. Terjümanlaryna terjümanlarga terjüme etdirdi. Gepiň hakykatyna ýetişdi. We ondan soň Hazreti Dehýe-i Kelbi razyýallahu anhu aýtdy ki, seniň bul walanama, seniň bul pygamberiňiň mektubyna men hakykatyna ýetişdim, mundaky bar alfazu kelamlar okyp gördüm, men saňa ertir şul wagt jogap bererin diýdi, subhanallah diýiň owazy bilen. Erte şul wagt meniň mejlisime hazyr bolgunyň, saňa jogap bererin diýdi. Soň hadymlar gaýtdy ki, bul mehmany muazzezi eltip, bir ýagşy ýerde muňa jaý beriň, izzet ehtiram ediň, hyzmat ediň, taam beriň, ertir ýene şul wagt meniň ýanyma muny hazyr ediň diýdi, subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Hazreti Dehýe Kelbi radiyallahu ta'ala anhu bularyň huzuryndan çykyp gaýdandan soň bir has neferlerini diledi. Kaýsar Rum we aýtdy ki, şäher baryň, Mekgeden ýa Medineden, Hijazdan tüccarlar gelen bolsa, sermaýadarlar ýa moýsepitler ki ticarata, saýahata gelýärse, aktaryp görüň gelen bolsa, bir jemaatyny Garryraklaryndan, moýsepiträklerinden, danyşmenträklerinden jemläp, meniň ýanyma alyp geliň, men şul paýgomberlige dawa etýän şahsyýet barada tahkyk etjek diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bilahyra munuň neferi haslary bardy. Gazza diýen şäherde, Palestiniň Gazza diýen welaýatynda tasadufy şol wagtda Mekge-i Mükerremeden Abu Sufýan Abu Sufýan bir karwan, bir jemaat neferler bilen ticaret üçin baran ekeni, Gazada ticaret edip ýör ekeni. Bul neferler agtaryp Abu Sufýany tapyp aldylar we munuň hemdiwarlaryny tapyp aldylar, bir ketdeken jemaaty jemläp Kaýsary Rumyň mejlisine alyp geldi bulary. Soň hadymy haslar aýtdy ki, mana şul adamlar arap memleketden gelen, Hijazdan gelen, Mekge we Medineden gelen, men tapyp alyp geldim diýdi. Kaýsar Rum aýtdy, Rumuň padyşasy ýagşy bolupdyr. Daş-töweregindäki wezir we wekillere, moýsepitlere aýtdy ki, sizler azrak uzakrak oturyň, şul neferlere meniň ýanymdan jaý beriň diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Wagty ki bulary ýanyna alyp geldi. Bularyň hemmesi tazym berjaý edip, gorkuşyp näme gep bolduka, bizlerden näme sorarka, näme waziýet bolduka, näme jürm etdikkä, her haýsy her pikirdesi. Soň aýtdy ki, war hata bolmaň, sizlere meniň haýsy bir müşgülim ýok. Fakat sizleriň memleketiňizde bir paýgumber peýda bolan, şol paýgumberiň Namu, nesebu, zindegisi barada bir tahkyk etjek diýdi. Şol paýgumbere nesep lihazyndan, kowum lihazyndan, inagalyk lihazyndan haýsyňyz sizleriň ýakyn diýip sorady. Subhanallah diýip awal. Abu Sufýan jaýyndan turup aýtdy ki, men ýakyn kowmy bolýaryn, ýakyn inagasy bolýaryn diýdi. Rumyň padyşasy aýtdy ki, onda sen meniň alyma gelginiň ýakyn süýşgüniň, başga neferler hemmesi seniň yzyňda dursun diýdi. Köp danyşmantdy, çälakdy, eger bular rubaru edip goýalsa, gep bükdürerler. Ýalan geplärler. Abu Sufýan aýtýar ki, gorkdum diýer. Meni öňe süýşürip goýdy, başgalary yzymda goýdy, bolmasa işaret edip ýalan geplejekdim diýer. Ýalan geplejekdim, aldajakdym, Muhammediň üstüne götergilejekdim bul padyşany diýer. Lekin bul padyşa bizlerden görä çalak eken, danyşmand eken. Köp padyşalaryň mejlisine baryp görüpdim. Lekin bu rakam huşýar padyşany görmäpdim. Meni öňüne getirip çökerip goýdy. Hem diwallaryň hemmesini meniň yzymdan goýdy diýer. Ondan soň aýtdy ki, men şul şahsyýetden sowal etjek, eger ýalan geplese, Gerdeniňizi besse sizler gaýtarmasaňyz diýip yzdakylar aýtdy diýip Allahu Ekber diýip owazy bilen. Sizleriň gerdeniňiz besse eger şul ýalan geplese, sizler muny gaýtarmasaňyz, dogryňyzy aýtmasaňyz diýdi diýär. Abu Sufýan aýtdy ki, tutuldyk diýär. Gereftar bolduk bolmasa, men köp ýalanlary aýtjakdym şo pillasynda şeýtan zehnime getiripdi diýär. Lekin aýdara hiç bir mowky bolmady, pyrsat bolmady. Gaty çalaklyk bilen, huşýarlyk bilen bizlerden sowal etdi diýer. Soň Kaýsar Rumuň özi. Owwal bilen sorady Abu Sufýandan, Rast aýtsaň diýdi, ýalan geplemeginiň her bir sowallaryma dogry-dogry jogap berginiň diýdi. Owwal bilen sorady, Şol paýgumberlige dawa edýän paýgumberiň nesebi narakam diýdi. Atasy, babasy, handany, ijesi, mamasy bir ýagşy nesepdenmi ýa bolmasa nesebiniň müşgili barmy diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, Tamamy kowmy arapda Muhammediň nesebinden görä behterin nesep ýok diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Atasy, babasy, babakelan tamamy handanlary pak daman, bahaýa, başerim hiç milletinde olardan bir betnamlyk serzet bolan ýok diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ala nesep, bala nesep, behterin nesepli şahsyýet. Onuň nesebinde hiç pilläsinde bizler dag gören däl diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Soň ikinji mertebede Kaýsar sorady, Aýa onuň ata-u babalarynda, baba kelanlarynda padyşa ötenmiş rahat edin diýdi. Owal babasy, baba kelany ýetdi puştunda kaýsy bir padyşa ötenmi? Abu Sufýan aýtdy ki, bir neferem padyşa munuň neslu nesebinde öten ýok diýdi, padyşa öten ýok. Hiç haýsysy padyşa bolan däl, belki kowumyň bir moýsefidi, kowumyň bir hadymy, kowumyň bir haýyrhasy bolup öten ata-babalary diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Üçlenji mertebe sorady ki, Kaýsaryň özi. Aý asyllar şol paýgambere dawa edýän şahsyýeti Pygamberlige dawa etmezden owal, 40 ýaşynda pygamberlige dawa edipdir. 40 ýaşynça şu 40 ýylyň içinde aýasyndan bir ýalan gep eşitdiňizmi diýdi Abu Sufýan aşak garap aýtdy ki, eşdemiz ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awaz aýdyň Subhanallah. Bizler Şu pygamberlige dawa etmezden owal 40 ýaşa çenli munuň ýaş gödekliginde, jowanlygynda, maýdoglanlygynda hiç billasynda agzyndan ýaramaz gep we ýalan gep eşitmäpdik diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Kaýsar Rum kellesini yrap dur her bir sowalyň jogabyny eşidenden soň. We soň dörtlenji sowal mutawajjih boluň. Kaýsar Rum sorady Abu Sufýandan. Aýa bu paýgamberlik dawa edenden soň, paýgamberlik dawa edenden soň muňa baýlar, sermaýadarlar, sahibi mansaplar, serdarlar, ketde-ketde adamlar munuň yzyna düşüp dawasyny kabul etdilermi ýa, ýa garyplar, ýetimler, miskinler, biwew-biçareler, gulamlar, zaýyf adamlar munuň dawasyny kabul etdimi diýip sorady. Abu Sufýan aýtdy ki, munuň yzyna düşýänler hemmesi garyp-guryplar, miskinler, ýetimler, Biwew biçareler, gulamlar diýip şö diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ýeke tüke baýlaram bar diýdi. Serdarlaram ýeke tüke bar, lekin köpräkleri garyp we zaýyf adamlar munuň yzyna düşüp ýör diýdi. Kaýsar Rum kellesini köpräk yrady, has beter ýüregine tassyk boldy. Subhanallah diýip awazy bilen. Bäşlenji sowal mutawajjih boluň. Sorady ki, dogryňy aýtgynyň diýdi. Pygamberlige dawa edende 13 ýyl Mekgede, 7 ýylam Medinede bolupdyr. Zarfy 20 ýylyň içinde munuň tabedarlary köpeliýärmi ýa azalýarmy diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, günbe-günden köpeliýär diýdi, hiç azalan ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Belent awazy subhanallah. Munuň tabedarlary köpeliýär, azalan ýok diýdi. Bu 5 sowal boldy. Altylenji sowal mutawajjih boluň. Altylenji sowalym şul diýdi. Şul Muhammediň ýanyna gelip, şul pygamberlige dawa edýän şahsyýetiň ýanyna gelip bir musulman bolandan soň, iman getirenden soň, bir gün näçe gün ötenden soň, pes imanyndan gaýdyp, onuň öz öňki dinine dahyl bolan adam barmy ýa musulman bolandan soň imandan gaýdan ýokmy diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, baryp, muňa gulam bolan adam pes yzyna gaýdan ýok diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Musulman bolandan soň tamamy mülküni, taju tagtyny, izzetu abruýyny, ferzendu malu döwletu sermaýasyny hemmesini gurban etýär, lekin bu diniň ýolundan gaýdan ýok diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Kaýsar Rumyň özi kellesini yrap durdy. Kançalenji sowal boldy? Alty sowal. Ýedilenji sowal sorady Kaýsar Rumyň özi. Şunça wagta çenli diýdi mutawajjih boluň. Nubuwwatdan owwal we nubuwwatdan soň. Aýa, munuň özi ahd şikenlik etdimi sizleriň mukabylyňyzda diýdi. Ahdyna wepa etmedik bolsa, bir ahd eden bolsa, wepa etmedik bolsa. Abu Sufýan aýtdy ki, hala çenli ahd şikenlik eden ýok, lekin şu bilen täze bir sulh etdik diýdi. Täze bir sulh etdik. On ýyllyk sulh diýdi. Şul sulhda näme etjegini bilem ýok, lekin hala ahd şikenlik eden ýok, şunda etse bolsa eder diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, şurada şunçalyk bir azrak gepi aýdyp aldym diýär, lekin ondan zyýat aýtdyrmady diýär, subhanallah diýin bu awazy bilen. Ha. Ana bu ýedilenji sowal boldy. Sekizinji sowal Kaýsar Rum sorady ki, Şehaşa şol Muhammet we onuň paýrawkarlary bilen, şol pygamberiň tabedarlary bilen ortaňyzda uruş boldumy ýa bolan ýokmy diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, beli ortamyzda köp uruşlar boldy diýdi. Ortamyzda hile uruşlar boldy. Gazweý Bedr, Gazweý Uhud we başga uruşlar ortalarymyzda hile boldy, köp uruşlar ortamyzda boldy diýdi. Kança boldy? Sekizlenji sowal mutawajjih boluň. Sekizlenji Kaýsar Rum sorady ki, şol uruşlarda sizler onuň üstüne galyp bolduňyzmy ýa ol sizleriň üstüňize galyp boldumy? Abu Sufýan aýtdy ki, bazy wagtlarda ol bizleriň üstümize galyp boldy we bazy uruşlarda bizler onuň üstüne galyp bolduk diýdi. Pelleme pelle gelip dur diýdi. Bazy wagtda bizler galyp bolýarys, bazy wagtda olar galyp bolýar diýdi. Soň ahyrky sowal mutawajjih boluň. Ahyrky sowalyny sorady aýtdy ki, ol paýgamberlige dawa etýän şahsyýet sizler nämä tarap dawat berýär diýdi. Nämä tarap dawat berýär, näme diýip aýtýar olar diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, bir Allaha ibadet ediň, tamamy butlaryňyzy döwüp taşlaň diýip aýtýar diýdi. Bir Allaha ibadet ediň, kufru, şirku, butparastlygyň hemmesini goýuňlar. Sizleriň mabudy bar, bar hakyňyz, ýer we asmany ýaradan, tamamy kainatyň halyky maliki, wahdahu la şerik Allah diýip aýtýar diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Butparastlygy goýuň, kufru, şirki goýuň diýip aýtýar diýdi. Ata-babalaryňyzdan galat resmi-rowaçlaryny taşlaň diýip aýtýar bizlere diýdi. We soň namaz okyň diýip aýtýar diýdi. Günde bäş wagt namaz okyň diýýär. Ýylda bir aý roza tutuň diýip aýtýar. Malyňyzdan zekat beriň diýýär. We silaý rahm ediň diýýär. Pak daman boluň, nikalamadyk aýallary binika aýallary almaň diýip aýtýar. Şul zatlara dawat berýär diýdi. Soň Kaýsar Rumyň özi sowalyny halas edip aýtdy ki, onda-ha sizleriň ol inagaňyz, ol nemäňiz, kowumyňyz wakian, hakykatan paýgamber eken diýdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Belent awazyň subhanallah. Ol-ha wakian paýgamber eken diýdi. Näme üçin? Indi men sowallarymyň Takykyny özüm sizlere aýdyp bereýin diýdi, mutawajjih boluň. Men owwal soradym ki, onuň namu nesebi narakam? Sizler aýtdyňyz ala nesepli, afzal nesepli, behter nesepli diýdiňiz. Biz her bir paýgamberiň nesepnamasyny okyp gören hiç bir paýgamberiň nesebinde dag ýok diýdi, subhanallah diýiň awazy belent. Ana şondan malum bolýar ki, paýgamber eken ki nesebi dagdar bolmasa, binesep bolmasa, betnesep bolmasa, bul paýgamberliginiň alamaty diýdi. Ikilenji men soradym ki, Ata-babalaryna padyşa ötenmi? Sizler aýtdyňyz ki, öten ýok diýdiňiz. Eger padyşa ata-babasyndan öten bolsa, imkany bardy ki, padyşalyk aljak bolup paýgamberlik etýän bolsa. Padyşalyk aljak bolup paýgamberlige dawa etýän bolsa, ata-babasynyň padyşalygy saltanatyny hasyl etjek bolýan bolsa, ata-babasyndan padyşa ötmedik bolsa, munuň dawaýy padyşalygy ýok, dawaýy nubuwaty hak eken diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Üçlenji men soradym ki, 40 ýaşaça ýalan gepleriň paýgumberlik berinçe sizler aýtdyňyz ki ýalan gepläň ýok. 40 ýaşaça bir adam özi ýalan geplemese, 40 ýaşdan soň munuň özi haýsy bir izzatu mansaby üçin nirde ýalan geplär? Sabyt boldy ki bu ýalan däl eken nubuwatynda rast eken diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. We soň men sizlerden soradym ki, onuň tabedarlary närakam sizler aýtdyňyz köpräkler garyplar miskinler diýdiňiz. Men her bir paýgamberiň zindeginamasyny okyp gören ki, biziň paýgamberimiz Hezreti Isa adam garyplar, miskinler, zaýyflar tabidar bolanty. Baý u sermaýadar u döwletmentlerden köp kem neferler tabi bolýardy. Köpüräkleri maly dünýasyna, döwletine, mansabyna, çöküsine magrur bolup paýgamberden uzak bolýardy diýdi. Ana bul hem paýgamberliginiň alamaty diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Soň men soradym ki, tabidarlar köpeliýormy ýa azalýarmy? Sen aýtdyň ki, köpeliýor diýdiň. Pygamberiňki şu rakam bolýar diýdi. Hiç bille pygamberiň tabedarlary pygamberlige şuru edenden soň köpelýär, lekin kemelmeýär diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. We soň men soradym ki, oňa iman getiren adam pes imandan gaýtýarmy ýa gaýdan ýokmy? Sizler aýtdyňyz ki, gaýdan ýok diýdiňiz. Her bir pygamberiň ummatlaryndan men musal edip gören, iman getirenden soň Firawunyň özi hazarha jadugerleri Musa aleyhissalama iman getirenden soň el-aýaklaryny çepbe-çepbe kesip dagdan sallady hurmanyň daragtyndan. Lekin birisi imandan gaýtmady. Pygambere iman getiren adam wapas gaýtmaýar diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Belent awazyny subhanallah. Wakyýan pygamber eken diýdi. Soň men soradym ki, Bet ahdlyk etýomy eden ýokmy? Ahdyna wepa etýomy eden ýokmy? Sizler aýtdyň ki, beri ahdyna wepa etýo. Pygamber hiç billasynda ahd şikenlik etmiýo diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Wagtymyz horra boldy. Galan sowallarynyň jogaplaryny we tahkyklaryny we soň Dahiýe Kelbini çagyryp, munuň beren jogaplary inşallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Aziz kowumlar, aziz muhlisler, mehmany muazzezler, şu rakam bizleriň belend-u bala, makam-u mertebeli paýgumberimiz bar ki, bularyň mektubyny, bularyň namaýandasyny Amperatury Rum, Amperatury Şark we Garbyň özi eşidip tasdyk etýärse, gerden ham etýärse, ykrar etýärse we olaryň özi şikeste muwajeh boldy. Baýat ki bizler şu rakam Belend-u bala Pygamberimiziň dinini, sünnetini, tarykasyny, ýoluny mahkem tutsak inşaallahul aziz dünýäde hem kamýap bizler, ahyretde hem kamýap bizler. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we selamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmetike ya erhamer rahimin.